Arkadaş şäherine ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş saýlaryna göçüp gelen ýaşaýjylar zaý toýuny tutdular. Bu ýerde hem hakyky bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Aýdym saatlar ýanglandy. Dörüjülük toparlary öz ussatlyklaryny görkezdiler. Mälim bolşy häzirki zaman döwrüwap ýeri tatlamany kitapgyrda durmuşa geçirmek meýilleşdirli. Gurulşygy tamamlanan birinji tapgyryň şäherlerine durmuş we beýleki maksatly diýetgalyň 336 ulanmaga berildi. Olun gurulşygyna Türkmenistanyň tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan hususy kärhanalar çekildi. Innowasion şäher gurulşygynyň ajaýyp nutgaty hökmüne ikrar edilen bu tätin şäher, häzirki zaman maglumat tehnologiýalaryny we adaty bolmadyk binagarlyk çözgütlerini, milli binagarlygyň iň gowy däplerini hemde dünýäniň iň döwrüwap tejribesini öňüne jemleýär. Gurulşygyny öňde barjy maglumat we aragatnaşyk tehnologiýalary ulanlan arkadaş şäheriniň halkary guramalan we meşhur daşary ýurt kompaniýalarynyň guwanamalardyr diplomlarynyň 20den gowragyna munasip bolmagy tötänen näler. Mälim bolşy arkadaş şäheriniň detgallarynyň gurulşygyna ekologik taýdan arasy gurulşyk terişleriniň ulanmagy esasy talaplaryň biri boldy. Bu bolsa şäheriň ilaty üçin amatly ekologik gurşawy emele getirýär. Ähli binalar we detgallar şoltan iki we köp gatly ýaşaýyş saýlary, jemgyçilik, bilim, saglyk goruş, meden maksatly detgallar, sport merkezleri, inženerçilik ulgamlary dünýä ýylaryna laýyklykda guruldy. Olaň ähleti seismik durnuklylyk, ygtybarlyk talaplaryna dol laýyk gelýär. Dawran dowamyna täze zaýyň iýelerine açarlan gowşurulmagy aýratyn şatlykly waka urly. Täze, ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş saýlaryna göçüp gelen maşgalalar şeýle uly bagta meýser eden türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyda hemde hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman terdarymyza ýürek buýsançlaryny, hoşallyklaryny beýan etdiler. Bu ýerde ýaýwanlandyrylan aýdym taýly çykyşlar Dawran şowguny hasam belende öterdi. Şunno türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň tagallasy bilen başı başlanan we hormatly prezidentimizin munasip derejede dowam etdirýän tutumly işleri, arkadagy şäheriniň gödelligi, halkymyzyň bagtyarlygy bilen teňlerde wasp edildi. Milli däplerimiz bilen baglanyşykly desurlar çäreň içinden erşargaç bolup geçdi. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň başlangyjy boýunça geçirilmek asylly däwe urlan medeniýet tepdeliginiň pehim paýgaty many magtumuly Pragy ýylyna arkadagy şäherine geçirilmeginiň aýratyn ähmiýeti bar. Diýarymyzda giňden mellenýän medeniýet we sunugy işgärlarynyň hemde magtumuly Pragynyň şygyryýat gününe gabatlanyp geçirilýän şäherler dörüjülük işgärlarynyň hünär taýdan kämilleşmegine, täze dekinleri ýüze çykarmagy, halkymyzyň medeniýet derejesini ýokarlandyrmaga ýardam etýär. Bugünkü gün Türkmenistan ilatyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hilini şöhlelendirýän ert uly gurulşyk meýdançatyny ýada salýar. Paýtagtymyzda we sebetlerde ähli zerur şertler bilen üçin edilen ýokary amatlykly ýaşaýyş saýlarynyň we şäherçilen gurulşyklary amala asyrly. Ýokary tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan täze mektepler, sagalar baglarynyň, medeniýet öýleriniň, saglyk goruş we senagat detgallarynyň ensemeti ulanmaga berildi. Soňra dawra gatnaşçylar täze zaýyň öýlerini aýlanyp gördüler. Bu ýerde hem türkmen halkynyň gadymdan gelýän täze öýleri göçüp gelmek bilen bagly toý däp desurlary berja edildi. Täze zaýlary göçüp gelen ýaşaýjylar üçin iň ýokary rahatlyk üçin etýän akylly öý tehnologiýalarynyň artykmaçlary barada buýsanç bilen gurrun berdiler. Akıllı öý tehnologiýalary ulanyp gurulan döwrüwap 5, 7 we 9 gatly köp öýli ýaşaýyş saýlary, 2 gatly kotejler arkadagy şäheriniň aýratynlygydyr. Muň öýdi öý dolandyrmagyň intellektual ulgamydyr. Ol internet tor arkaly öýlüň durmuş üçinçiliginiň, howpsuzlygynyň ähli gurularynyň awtomatik we sağlaşykly işini üçin etýär. Täze ýaşaýyş saýlarynyň eýeleri, hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman terdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza halkymyzyň awadançylygy barada himme taraplaryň aladaty üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, berk jahan saglyk, uzak ömür, asylly işlerine üstünlükler arzu etdiler.